Hemmäňe salam. Bu gün Mary maşyn bazaryna geldik. Näme üçin? 5-6 müň dollar aralygyndaky maşynlary görmäne. Siziň haýyştyňyz boýunça. Kän ýazdyňyz maňa Instagramda, kommentariýada kän ýazýaňyz. Her bir kommentariýany okaýandyryn, şonuň üçin aşakda kommentariýalar açyk, hökman öz pikirleriňizi ýazyň. Laýk goýuň, agza boluň, başladyk. Howa gaty erbet sowuk. Biz uje 2 sagat mundan öň geldik-de, ýöne maşyndan çykyp bilmedim. Ýeňilräk geýnip gelipdirin. Öýden çykamda howa gowudy, indi şu wagt gün çykyp başlady, ýagyş goýdy. Ark 2 1993 1600 dollar diýýär. Ana oglanlar. Sastoýanýany özüňiz görýäňiz. Ana şuny alçyk. Bu diňe arzan maşynlardyr. 99 bolan 5800 dollar diýýär. Şuny alçak. Krugowy obzor. Ýöne prostoýdyr bu oglanlar. Men salondan çekjek. Salonda şuny al. Prostoýda. Şuny alçak. Ana şuny alçak oglanlar. Lük çagaş bar. Siena. Oglanlar ýaman sowuk daşary. Şondan içini çekmerin käbir maşynyň içinde eýleri otyr daro. Sowuk realno. Ýöne edil. Aý. Salon ýagdaýy. Salon. 65, 38, 60. Mark 1550 dollar diýýär. Ana şuny alçyk. Ay ýagdaýy pes ha. Uje bu maşynyň ýagdaýyny gowusyny tapmaýmasa oglanlar. Opel ýyl 95 2250 dollar diýýär. Ana şuny alçyk. Gowja Opel eken. Göwnüme ýarady. Realno ol akkuratny oňarylypdyr. Ana şeýle, ha, salona bararys. Salona. Salon. Ýok çagaş bar. Elbetde. Ana zawod çüýrük zat ýok ha. Gaty gowy eken oglanlar. Camry 1996-njy ýylyňky. 3600 dollar diýýär. Salon. Salon. Erbet däl. Krugowy obzorçy edeli. Kapot açyk dur. Okey. Kelle degdi. Arassaja eken. Howa gaty sowuk bolan sebäpli maşynyň içinde eýeleri oturandyr oglanlar şoň üçin köpüsini açjak däl diňe daşyny aljak bahasyny goýjak iň esasy zat bize arzan maşynlary görmek şu gün bazarda düşündiňiz şoň üçin ponýat i prostit däl şoň ýöne laýk kommentariýany ýatdan çykarmaň gaty sowuk bir kofejik içelädir. Ýörite mikrofonda çekýän oglanlar size şemalyna telefon daşa gymyldatýar ynanmaýaňyz i ses gowy gelýändir diýip pikir edýän. Siena 1999 oglanlar. Baha 4500 dollar diýýär. Ýagdaýjygyna şuň ýalçyk. Edil torpeda zada gowy. Lýuk ýok. Salonyň ýagdaýy muna şuň ýalak. Ideal däl ýöne maşyn elbetde. Motor zat normalny da. Motor korobka. Hawa. Galanam nomerini goýjak özüňiz gürleşersiňiz. Şemala serede. Koma 2002 2 ýedilik Prada motor diýýär oglanlar. 4500 dollar diýýär. Ana size. Salony arassaja eken. Gaty gowy. Şuny alçak. Gaty gowy zat. Oglanlar. Degim yok. O da aklar üçin. Degim yok. Radnoýam kraska. O bütün mal zat daşamana gaty gowy men şu wagt özümem haladym. Belki özüm almagam ahmal. O üçin. Gowja ekeni. Kondisioner peç barmy munda? Bende peç var. Tüweleme. Gaty gowy. Hyundai Galoper diýýär. Radnoý kraska. 2000-nji ýyl. Baha-da Нет, он Америку отправляет. 5000 dollar. Не знаю, тут тут хозяин тут просил. Bir üýtgeşik. Машин gerek. 400 тысяч машин gerek. Совет. Gaty gowy. Ol 7 adamlık zin. Evet adam et böyle. Ne göreceğim? 7 adamlık. O 7 adamlyk. Üýtgeşik birinji gezek gördüm. Eýesiniň nomerini hökman goýýas. Soň siz özüňiz habarlaşyň. Gowja zat eken. Edil o üçin gaty gowy. Aha. Şu gapyjygyny reklam etdiler ha. Ona çalaja. Edil beýle-de ýapylan ýöne çalaja etdim ýapylan. Gowy zat. 1991. Dörtlük motor, rodnoý kraska. Ýene şuny alsak. Edil salonyň sidenýa sostoýaniýasy pes. A tak ýene o üçin meň pikirim gaty gowumyka diýen. Çöldäkiler üçin. Lükçagaş ba. Awa zada gitseňiz. Erbet däl, wid çagaşa gowja. Ha? Ýazyň kommentariýada nähili görýäňiz? Men nomerini goýaryn eýesiniň. Şuny açyk. Öküz kelle 2010 2.4 Halyjydyr bu. 5500-e çykaryp bilmerin. Lük zat ýok. Radnoý ak. Firmadan gelen şondan ak reňki üýtgemedikdi. Şuny açyk win kod. Remenç koyupdyr elbetde. Ana oglanlar. Arzanrak maşyn islänler. Da bolan reňk öwrülen koža salon, lük çagasy bar. Motor korobka gowy diýýär. Edil salonyň ýagdaýy erbet däl oglanlar. Obşalaňda 5500-e 98 dälmi? Ýyly 98 gidýändir bu. 98-iň soňudyr. 99 oglan ikide. O da men reňkim üýtgedi. Uşak. Şuny alçyk. Daşyndan erbet däl maşyn XLS-de. Sen kimin kaya? Näçe bar? Erbet däl. Erbet däl. Dut Camry 2002 24 5600 dollara bolýar diýýär. Şuny alsak, lük zat ýok, bu prostoýja 2.4-lük ýöne degim ýok eken. Reňkem gaty owadan. Edil men özüm owadan görýän. Şu aşak diýipdir. Nälik görýäňiz? Görelim. Awa sag olsun. Gowy edip çistka etdirýäs motor gülýäli. Ha. Camry 2005 üçlük özem. Serdiň näme tapdym size. 5500 dollara bolýar diýýär ýöne salonyň ýagdaýy pes. Üçlük özem. Torpedada biraz zat bar. Lýuk bar. Gaty arzan goýupdyrlar. Meň pikirim ýöne barlatmaly gowy edip. Reňkem öwrülen. Reňk öwrülen ýöne arzan goýupdyrlar. Ay motor gitti bor ogram. Ha şuny alçak. Içka radnoy ak 2 klik 97-nji ýyl. 4500 dollar edýän am primerno. Baha 4500 dollar. Işijekler owadan bolupdyr. Sizenýalaň ýagdaýy çalyşmaly. Ýowa ýok oglanlar. Nomer jana, eýesi nomer dur. Как раз özüňiz habarlaşyp bilýäňiz. Как раз motoram açyldy. Arassalanma motory. Versa 2010 4600 dollar baha. Salonyň ýagdaýy torpeda. Ben mebel etdirler. Oradan gördüm. Ýok ýok ýöne. Şuň ýaly versa olanlar kime gyzykly bolsa habarlaşyň arkaýyn. Edil daşyndan ha bir çaşy gowja. Ýöne men edil versa halap baramok, halaýanlar üçin bu. Men Toyota ugrunda bolýan. BMW 93-nji ýyl. 3200 diýýär-de. Edil daşyndan gaty owadan, gaty akkuratnyja. Salonyň ýagdaýam sredniý. Lýuk ba. Hawa, açaý. Iki ýarymam motor. Ne, şokolad reňk bolýarmyş. Haýsy reňk bolýar? Şokolad reňk diýilýär şeýle. Ýazyň oglanlar. Ana şuň ýalyçygam. Bir wanus şeýle. Gowja aparat. Arassaja 7. Ýyly ýöne 2003 ekeni. Men täzeden gaýtdym. 2003 1900 dollar diýýär. Ey, gaty bir arassaja edip saklan bir hol bolmaly bu eýesi. Gaty gowy eken. Arassaja ýedinji. Oh, bagažyň açylyşyna. Knopkada. Gaty gowy ekeni. Realla. Ha boldy. Gowja ekeni. Çüş aýna. Boçuk. Arassaja käbir Toyotalar müň ýaly arassa däl. Vectra 89-njy ýyl ýa. 1.6-lyk motor. Ýene bilýän bir zat gowy şu maşynyň arassajana seredilip bölünen bildirýär. Bolmasa 89-njy ýylyň maşyny. Senen ruly, torpeda. Käbiriniň täze maşynyna minseň malýatora minen ýarak bolýar. Ýöne bu bolsa arassaja. Gaty arassa. Ha? Ana opüş çüýrügi ýok. Aswežit edilen. Akkuratynja saklapdyrlar. Motoram işläp dur bolsa kän sesem ýok şoň. E klas 99 ýyly radnoýam ak serdiň muň sostoýaniýasyna. Hiç hili degim ýok. Sostoýaniýa seredäňde prosta. Serediň. Ana torpeda. Ýene ýaňky aýdyşym ýaly gaty gowy saklanan maşyn. Ana maşyn bar, maşyn bar. Lýuk ýok, bir kemi. Hemme zat akkuratnyç edilipdir däro. Oňa seredäýiň. 4300 dollaram bahalap otyr. Gaty gowy baha. Mercedes, BMW gyzýanlar. Myjas owadan. Gaty gowy eken. Üç kem motor. Häzir kapodam açdyrjak. Gaty gyzykly maňa şu wagt şu. 115 müň geçen 3 kilogram motor mesela. Gaty gowy zat. Mercedes S-Class 92-nji ýyl Kaban diýýäs şuňa. Şu maşyny sen açmakam görkeýin. 92-nji ýylyň maşyny serediň. Özi zawodskoý prisos. Görýäňmi? Prosta nähili zat. Sidenýa pes eken ýagdaýda. Arka sidenýalar ýöne gowy. Lýuk elbetde. Bu maşynyň fanatlary siz üçin tapdym muna şuny. Gaty gowy zat. Bu legenda. Brigada kinoň fanatlary. Bam siz bärde. Öňki döwürde serediň. Yza başlyk oturyp çilimjik çekip oturýar. Hemme zat işläp dur diýýär. Zawodskoý reňk. Bahada üstü pysarypdyr. 6000 dollar bahada göz öňe Maşyn gaty kändir oglanlar. Her birini biz görüp ýetişip bilmeýäs elbetde. Ýöne bollukdan göreris. Dutkermi siz oglanlar? Iki dörtlük. Ýyl näçe diýdiň? 2003. 2003 ýyly degimjigi bar. Ýöne salonjygy arassaja. Degim şurada. Bahada 4500 ölýän ýeri. Ondan başga bolanok. 4500 dollar nagt getirýäň alyp gitýäň. V6 diýip goýupdyrlar da ýöne 2.4 bu. Erbetdäl. Onunjy 2002 kondisionerlije witsasyny göräýiň-dä muň. Gaty gowy oňarylypdyr. Hemme zat idealnyja, salon arassa, kondisioner bar. Baha-da 2300 dollar diýýär. Na, bahasyna degýän maşyn. Siz näme pikir edýäňiz? Kamera zadnýo vida bar. Hemme zat arassaja. Kapot açaýylam. Motorjyga serede. Gowy eken, akkuratynja. Corolla 2003 bizde kürre Corolla da diýýärler şuňa. Reňk radnoý, baha 4500-e çykýar soňky baha diýýär. Salona arassaja ekeni. Şu ýerde bir deşik bar, ol owadan. Arassaja salon, lýuk ýok, prostoýja. Ýöne bir akkuratynja zada meňzeýär daşyndan. Galanam ussaňyzy alyp gelip bilýäňiz. Muna size Corolla arzanjak. Arzanjak diýemde edil oň ýalam arzan däl, ýöne gymmadam däl. Radnoýam kraska. Lisiçka babyçka öwrülen. Ýyly 98. Üçlük motor. Full. Baha arzan çykýar diýýär. Gidýär alta. Ýöne salonyň ýagdaýy şuňa sidenýa ýüzleri aýrylypdyr. Şeýleräk ýagdaý. Lýuk bar. Galanam eýesi bilen ylalaşyň. Reňk radnoý degimem ýok diýýär-de. Göwnüňize ýarasa. Şuň ýalyçyk erbetde ýöne lisiçkadan babyçka öwrülen. 98 ýyly 4500-e çykýar diýýär. Şu aýnalaryny owadan öwrenä gökje. Bu Mercedes kän. Mercedesiň fanatlary sizden laýk kommentariý isleýän has köp. Lýuk çagaş bar. Şu torpedalar bar, şularyň ejiz gelýän ýeri. Onda-da bar eken. Ýöne obşalygyň erbet däl. Pylsos munda ýok. Gabanda bolsa bar. Şunalçyk da ulanar. Göwnüňiz ýarasa nomer duranlar. Hop. 2009 5000 dollar diýýär. Şunalçyk. Salam, gowumy? Salona erbetde. Renk öwrülen gara gökden. Erbetler. Erbetler. Mercedes ýyly 99 4000 dollar diýýär-de baha. Lýuk çaşlabada. Şu Mercedesiň şol sahowy. Salon ýagdaýy pes. Edil sidenýalaň ýagdaýy torpeda-da aňyr başy däl. Ýöne baha arzan. Reňkem öwrülene meňzeýär. Şuňa açyk zat. Kime gyzykly bolsa. Eýesiniň nomeri bar. Indi maşyn bazarda hemme kişi tanýar. Corolla 2009 S-Class. Zawodskoý reňk. Zawodskoý S-Class. 5800 bolsa berjek diýýär. Lýuk ýok. Ýekeje kemi. Atak gülýän maşyn. Galanynam ussaňyz alyp gelmeli-de. Hoppa. Nätdi? Sidenýalaň ýagdaýy, salonyň sostoýaniýasy erbet däl, gowy. Daşyndan şuň ýaly widi bar. Muny oglanlar size. Camry 93 bize ýene samsyk Camry diýerse. Degim ýok, radnoý hemme zady. 2 kilit motor. Şuň ýaly salon, lýuk bar. Sostoýaniýasy erbet däl. Şuň ýaly. Krugowy obzorymyz biziň. Obşem alaňda erbet däl maşyn degim ýok diýä hemme aýnalar zawodskoý diýä. Yzky sidenýalaram alaly. Normalny. 3400 dollara da berýär. Elbetde 3400 dollar gül ýaly. Opel furgon ýyly 2000 arassaja ekeni. 2600 dollar diýýär. Eýesiniň nomerini goýjak. Motor täze goýlupdyr ýaly. Angardan alyndy. Motor zaýalanan täze goýlupdyr. Daşyndan widi erbet däl hem maşynyň. Hı, çyzyk bar indi. 2600-e degýärmikä diýýän meň pikirim. Sizem pikirleriňizi kommentariýada ýazyň. Oglanlar köpüsiniň kapodyny zadyny açmadyk bu gün. Näme üçin? Howa sowuk boldy eýesine maşyndan çyk diýmäge utandym menä realno şuwa şuwa açylyp otyr ýöne başda gaty erbet sowuk boldy. Şoň üçin köpüsiniň kapodyny zadyny alan däldiris. Hemem uje bazarda hemme kişi diýen ýaly tanýar gelýär ony boldy her kim maşynyny predlagat edýär çekeli diýip. Bu gün ýöne gynansagam köpüsiniň maşyny çekip bilmedik. Sebäbi biziň limidimizden gymmat maşynlar bardy. Biziň limidimiz bäş-alty müň dollar aralygyndaky. Düşdüňiz şondan eýlekleň maşyny çeken däldiris gaty görünmeşek ýok. S-Class 2012 Corolla. Akkuratnyja ekeni. Golden renk. Lýuk ýok. Salon zady normalno. Oh. Şuny ýalyjak 6000 dollara bolýar. Ona gowja eken. Reňki golden. Ak bolan bolsa wapşe ideal bolardy. Ana oglanlar şuň ýaly wideo boldy. Göwnüňize ýaran bolsa laýk kommentariý bilen gollap goýaryň. Hökman agza boluň. Gördüňiz maşynlary 5000 6000 aralygynda sebäbi geçen gezek men instagramda goýamda 5 diýip ýazanam bar, 6 diýip ýazanam bar. Obşi ikisi kän-dä. Şondan 5-6 müň aralygynda etdim. Babyçka alyp bolýar, lisiçka alyp bolýar, dud kemran tapyp bolýar. Öküz kelle-de tapyp bolýar şo baha. Opel-ler bar. Galan maşynlaram gördüňiz. Mary maşyn bazardaky bahalar uje gördüňiz. Indi nesip bolsa indiki wideolarda başgarak stilde ederis. Siz aşakda öz predloženiýalaryňyzy ýazyň. Indi indiki wideolarda näçe bahalyk maşynlar bolsun. Olaram hökman ýazyň. Stoýankalara aýlanjak diýip söz berdim. Birini aýlandym, galanlaryna paka elim degenok. Olarda nesip bolsa aýlanarys. Bu gün ýöne gaty ere düşedik. Şondan biraz gijä başladyk. Gijäň uje bazar sowulyp başlady. Bu gün asly primerno 12 biriň ýaryna bazar pozdny sowulýar-a. Bu gün howa sowuk bolany sebäpli köp adam gelmedi, giç geldi. Şondan biraz eglenerler. Wobşem gaty ere sowuk boldy. Şonuň üçin hökman surata laýk, kommentariýa göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Janyňyz sag bolsun.